TV'den yerine oturttuk ne? Kavat geldi. Dakkanca gaz yöne iş verdi yine. İlk skor 2 3 4 5 mesela yok. Geç gelip gidip dur. Önkisi. Mun tapawdan aytıp geçeyin de bu taşı emme tutuşup platmasdan yatılan bunun içine şuraya demir taşam orijinali be özünde Nimetski agramca görünüyor. Bu yengil geliyor ondan. İkinci tapawdy şu kozan taşı gavat gelmedi. Indi düýünden gavat gelmedi derler. Şu aşağı böyle ulan yukarı böyle açık kaldı da onu orijinal özünküsünü yani önküyme şu öz kozan ya kozan giydirdik. Şu an giydirmeye karar verdik. Emelin ettik. Galan ýagdaýlarym size maslahat bir ökdüjerek ussaňyz bolsun. Sebebi azgyk inçe ýerler bar şu taýlarda. Sebebi şoňa meňem özümde oturýan ýer naşany projeny oturýar. Şu Zavodskoy diýen eken, şu gysgarak gelýär, ulrak gelýär, şu Zavodskoy täp goýun ýa-da goýmasaň adam az şu taýda bir emel edilýän ýerler bar, şolary etseňiz ýer bolar. Men almalar diýjekler, eger kime gerek bolsa YouTube bilýäňiz, bolmasa da Hytaýda saytlardan gözleseňiz öňüňden çykan bakatam bary bir 150-200 man aralyga düşýär. Bolmasa morda barsaňyz 1500 manada karokka bilen bilet satýar. Kime gerek ol 1500 man. Bolýa sağ bolun indiki videolarda ýene gowy maslahatlar bilen paýlaşam.